Hormatly tomoşaçylarymyz, LASK seýahatymyzy şu ýerde jemleýäs. Kimde kim gelmek isleýän bolsa, özi maşgala bilen gelmek nisip etsin. Şu ýerde jemlen ýerinde şunu diýmek isleýän, biziň LASK syýdylarymyz üçin sagat, US Polo sagat sowgat berýär. Şonuň üçin ýöne 500 laýyk gerekdir. Öňkü ýerde de aýdandyryn. Ýöne diňe şol ýerde ýa-da diňe şu ýerde LASK syna maňyş ähli ýerde bolýar. Maksadymyz elbetde videolarymyzyň has köp tomoşa edilmesini gazanmak. Şol sebäpli laýyk goýmaňyzy, repost etmeňizi haýyş edýän. Ýene orada erde şu videolardan, şu sowgatly bäsleşmeden ýetiş alyp bilsek, nizip bolsa gelecekde bu gerekde oglan sagatyny goýamazak, indiki gedegimizde US Polanyň gyýyz gelinler üçin sagatyny sowgat bermek isleýär ýöne ýangaýdanım. Esasen netice almakta. Maksadımızın videolarımızın has köp tomoşa edilmesini kazanmak. LASK syna maňyş videolarymyzyň. Biz şu ýerde CES 2026 Dünya Teknologiýa servisine gatnaşdyk. Şu ýerde dünýädäki emel intellekt bilen maňyşly robotik tehnikasy bilen maňyşly köp zatlary gördük. 40 oğlan söhbetleşip geçirdik. Olaryň hemmesini Nezip bolsa Ata Watan TV YouTube kanalymyzda, TikTok hasamyzda, Instagram hasamyzda paýlaşyr. Häzirçe hoş, sag bolun.